Türkmenistanda ayallar için öz avtologlaryny sürmek ýene-de kynlaşdy. Ayal gyzlar ýene-de täze sürüjülük şahadatnamasyny almakda bökdünçlükler bilen ýüzüýdi bolýarlar. Azatlyk Mardak habarçysynyň söýlerine görä, bu vilayetde ayal maşgalalara avtolog sürmek üçin sürüjülük şahadatnamasyny edinmek şu wagt gaty kyn, hatda mümkin däl. Öňden bäri sürüjülük şahadatnamasy bolan gelin gyzlar hem möhleti dolan dokumentlerini uzaldyp bilmeýärler. Sürüjülük şahadatnamasyny berýän polis bölümi prawasyny uzaltmagy barýan gelin gyzlaryň öz adyny ýazylan avtoulogy bolmasa, olaryň dokumentlerini kabul etmeýär. Dip Azatlyk Mardak habarçysy 3-nji iýunda habar berdi. Ayal maşgalalaryň köpüsiniň sürýän avtologlary öz atlaryny bolman, olaryň öz doganlarynyň ýan ýoldaşlarynyň adyna ýazylan avtologlary ruhsat haty boýunça ulanýanlygyny habarçymyz belliýär. Indi olar sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin avtouloglary öz atlaryny geçirmeli ýa-da täze avtoulog satyn almaly. Dip habarçymyz aýdýar. Aýallaryň sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin ýaş çäklendirmesi hem saklanyp galýar. Yerli çeşmeleriň söýlerine görä, polisiýa işgärleriniň garamagyna görä ýananlaryň ýaş çäklendirmeleri 35-den 40 ýaşa çenli bolup bilýär. Aýal gyzlara 35-40 ýaşyna çenli sürüjülük şahadatnamasy berilmeýär. Näme sebäpden gelin gyzlaryň sürüjülük haklary ellerinden alynýar, düşündirilmeýär. Dip habarçymyz ygtybarly çeşmelere salgylanýar. Azatlyk bilen gürleşen Marinyň ýaşaýjylary sürüjülük şahadatnamasyny almagyň hemme üçin çylşyrymly bolýanlygyny bellep iň aňsat ýoluň para bermekdigini aýdýarlar. Ýurtda parasyz hiç bir işi düzedip bolmaýar. Iň soňunda şahadatnamany almak üçin para bermeklige razy bolýarsyň. Ondan başga şahadatnamany uzaltmak üçin medisina spravkasy, dälhanadan spravka gerek bolýar. Olar yerli saglyk öýlerinden alınýar. Adyndan 200-400 manada ýetýär. Sürüjülük şahadatnamasyny uzaltmak üçin. Dip yerli ýaşaýjy gurrun berýär. Çeşmeleriň söýlerine görä ayal maşgalalaryň sürüjülük şahadatnamasyny almagynyň kynlaşmagy dinanlardan sorulýan paranyň mukdaryny hem artdyrypdyr. Ýurtda ayal maşgalanyň öz hakyny gazanmagy kyn. Aslynda erkek adamlar 4000 manat para berip sürüjülük şahadatnamasyny alyp bilýärler. Aýalyň sürüjülük şahadatnamasyny almak üçin 6-7 min manat para bermeli bolýar. Parany bermeseň durly bahanalar bilen şol sana sýnaglarda ýykmak bilen şahadatnamany bermeýärler. Dip çeşmeýdär. Türkmenistanda ýananlaryň avtolog sürmekdäki çäklendirmeleri ençe meýil bäri saklanyp galýar we wagtal güýçlenýär. Käbir döwürlerde tas doly gadagyn edilýär. Munyň sebäbini birnäçe ýyllap düşündirmedik türkmen resmiýetleri bu ýagdaý barada 2023-nji ýylyň noýabr aýynda ilkinji gada resmi derejede söz açdylar. Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewada geçirilen Universal Döwürleýin Seýiniň mejlisinde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň wekili Weliýew bu mesele barada hatabat berip ýurtda hiç bir ygtyýarnamasyz maşyn sürýän köp sanly aýalyň taplanlygyny howpsuzlygy üçin etmek üçin derine başlanyp şol döwürde aýallaryň ulak sürmek ukybynyň wagtlaýyn toktadylandygyny aýtdy. Emma bu resmi jogap türkmen resmiýetleriniň aýal sürüjüler babatyndaky siýasatynyň sebäplerini doly aýdyňlaşdyrmandy. Türkmen polisiýasy 2017-nji ýylda ýananlaryň sürüjülük dokumentlerini edenetlikli ellerinden alyp başlady. Soňra ýananlara täze sürüjülük dokumentini bermekden ýüz öwürdi. 2022-nji ýylda aýallara sürüjülük resmi namasy çäkli görnüşde berilip başlandy, emma 2023-nji ýylyň başyndan bäri aýal gyzlaryň sürüjülük mekdeplerine kabul edilmegi çäklendirildi. Aýallaryň ýaşynyň 41-den ýokary bolmagy talap edildi. Şeýle-de ýananlardan nikah hakyndaky şahadatnama we iş ýerlerinden nama talep edildi. Türkmen resmiýetleri ýurtda kanunda kepil geçilen gender deňliginiň doly berja edilýänligini öňe sürýärler.